Okaýaý köşek. Men çykýan bol hökman bir zady dyňňylladyp ugraýarlar. Ýöne şu taýda ýigitler otyr hasam beter zenanlary has gowy görýän ýigitler bar. Bir zady sorasym gelýär, wino güýçlümi ýa konýak? Konýak? Elbetde. Aýallar prosroçnyý bolanokda, olar gitdigiçe güýçlenip hakyky näçe ýyl podwalda oturan konýaklar bolýarlar. Dünýäde Srogy geçen aýallar bolanokda bezopasnyý erkekler bolýa. Hudaýjan opasnyý erkekler köpräk bolsun. Düşündiňizmi? Ine bu ýerde oturandyrlar. Opasnyý, gorkunç, ýogsam bir hili gelin arkaýyn gelibem özüň ýaly bezopasnyýlaryn diýäýmeýärler. Şoň üçin men opasnyý erkekler köpräk bolmagyny haýyş edýän. Şu gün syn edýän welin, bir hili bu tarapda has erkek kişiler kän, bu gapdalda-da kän. Bir gowy görýän meň degişmäm bar elmydama şu Wiý, hakyky bezopasnylar eýlede oturan ekenler, ýüzüni sallap otyr diýende. Ýadyma düşäýýär, şu erkek kişileri göremde. Bir görgüli towuk gezip ýör diýýär. Bähtine gar ýagan towuk diýýär. Näme kän bu wagt towuk kän gezip ýören. Ýüregi gysyp aýlanyp ýören işsiz towuk kän. Şolaň biri bir bir adamçylykdyr çeňňegime bir zat düşmezmikä diýip şeýdip ýola çykýar. Gidip barýar welin-de aňyrdan ýola bolup ýören katok bar-da. Ýaňkyny görmän ýanyndan geçjek bolýar. Görgüli towuk welin birden katogyň üstünden basaýýar-da. Towuk ýere ýazylyp ýatýardy. Katok gidensoň, silkinip ýerinden turýardy. Wot eto muşşina diýýärdi. Hudaýjan, şolar ýaly katoklar köpräk bolsunlar.